Şu günleri Fara we etrawyna döwlet we hususy eýetçilikdäki edara kärhanalardan, şol sany bilim saglyk pudugynyň işgärlerinden hem-de harbylardan 2021-nji ýylyň nyşanyny we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze portretlerini satyn almak üçin 50 manatdan pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji ýanwarda habar berdi. Türkmenistana her ýyly täze şygar bilen garşylamak däp boldy. 2021-nji ýyl ýurtda prezident Berdimuhammedowyň teklifi bilen Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watana atlandyryldy. Munyň bilen birlikde resmi maglumatlara görä Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň teklifi boýunça bu ýyly halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly atlandyrmak barada kararnama kabul etdi. Bu kararyň türkmen halkynyň gündelik durmuşyna ýetjek oňyn täsiri nämälim galýar. Şeýle-de häkimetler Farapda önüm öndürüjilerden täze ýylyň nyşanynyň ýurtda öndürilýän önümleriň gabyna ýerleşdirilmegini talap edýär. Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä Fara we etrawynyň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji we 6-njy mekteplerine täze ýylyň şygary ýazylan nyşanlar hem-de prezidentiň täze portretleri ähli synyp otaglaryna eýýäm asyldy. Medisina nokotlary hem duşanby gününden giýjäk alman täze nyşany we prezidentiň portretlerini satyn almaga borçly edildi diýip bir medisina işgäri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Farabyň büdjet işgärleri her ýyl täze ýylyň şygary ýazylan nyşanlary hem-de prezidentiň kevşirlenen täze portretlerini satyn almagyň özlerine agram salýanyny aýdýarlar. Bu talaplar az mukdarda aýlyk alýan büdjetçilere kyn bolýar diýip bir büdjet işgäri gurrun berdi. Etrap mugallimleri prezident portretleriniň gapdalynyň goşmaça edilýän talaplar barada maglumat berdiler. Fara we etrawynyň 10-njy orta mektebiniň bir mugallymynyň sözlerine görä, mektepde her portret çalyşylanyna 3 metr 2 metr ölçegde türkmen halysy satyn alınýar. Köne hallary direktorlar öýlerini äkidip düşýär diýip habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan Faraply mugallim aýtdy. Köne portretler zirzibile halylar ýolbaşçylaryň öýlerine gidýär diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistana geçen 2020-nji ýyl Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyly atlandyryldy. Täze şygaryň kabul edilmeginiň ýygyany ýurt boýunça şol bir talaplar täze şygaryň nyşanyny hem-de prezident portretlerini çalyşmak işleri ýola goýuldy. Şol bir wagtyň özünde ýerli önüm öndürüjiler öndürýän önümleriniň gabyna ýylyň nyşanyny ýerleşdirdiler. Galbertede Türkmenistana dürli maksatlar üçin şol sany paýta ýygymy, gowaça çürtümi, velosiped satyn almak, tebigat toramak ýaly maksatlar üçin dilden görkezme esasyna büdjet işgärlerinden ýygyderli pul ýygnalýar. Bu aralykda ýurdun resmi media serişdelerine şol sanly gazet, jurnallarda we telewizyon kanallarda täze ýylyň nyşany ýygyderli okuyjylaryň we tomoşaçylaryň dikkatyna ýetirilýär. Nyşana ýer şary bilen ak kepleri ýerleşdirilipdir. Yer şarynyň ýüzüne Türkmenistanyň hem-de BMG-nyň baýdaklary olaryň arasyna derek agagyna çalym edýän bir agaç baýdaklaryň ýokarsyna Türkmenistanyň kartasy ýerleşdirilipdir. Kepleri parahatçylygyň simwoli, ýöne nyşanyň beýleki bedegleri we olaryň aňladýan hakyky manylary barada giňişleýin maglumat berilmeýär. Täze ýylyň öňýany döwlet telewizionynyň çykyşyna prezident Berdimuhammedow bu ýylyň parahatçylyk we ananyşmak ýyly eglan edilendigini bellemek bilen bir hatarda 2020-nji ýylyň günnäger müşünamasyna görä sygyr ýylydygyny, onuň bolsa türkmeniň eý görýän malynyň biridigini, sygyr ýylynyň bereketli ýyl hasaplanýanyny aýdyp halka umyt berdi.